Sen hakda hiç kimden, hatda Bossandanam hiç zat sorag etmän. Bossan Babaannanyşyň ýassykdaşy. Maslahatçysy ýöne Baba ony kän diňlänok. Babaň artykmaçlygyny şondanka diýen. Baba. Gadyrly ýoldaşlar, gadyrly myhmanlar! Men şu maşgalada az duşsamam şu maşgalanyň çleni hasap edýän özümi. Sebäbi bir zat bar, türkmeniň Eger-de türkmeniň haýsam bolsa bir türkmeniň gapysynda toý bolsa şol milli ähli türkmeniň toýy. Şu gün Myratberdiň toýy. Olam bütin türkmen halkynyň toýy. Ýöne bir şu işde-görewiň tanýanlaň toýy däl. Myratberdi bir mümkin bolsa, mümkin bolsa. Men indi sözi aýtjak sebäbim bar, bir sebäp. Ynha Bir bir pikir edip görüň ýoldaşlar. Şu portrete serediň, ho portrete. Ýöne ýöne çekilen portret däl, men häzir hälden bäri seredýän şol haly dokalan portrete. Eger şuň durmuşda seretseň şu şeýdip gabagyny gabadýan, näme gabagyny ýatyryp gürrüň edýär, utanýar adamlardan. Emma ho portrete seredýän bolsa gözi hol uzaklara seredýär, daşdan görýär. On ýyl, 20 ýyl mundan ozal görüp duran portret. Şol daşdan men seredýän. Ýöne bir zat bar. Men rowaýat boýunça Myrat Berdiýewiň tosyny aýtjak bolýan. Rowaýatda şeýle bir zat bar. Türkmen halky Keýmir köri gowy görýär. Bir wagtlar Keýmir kör ýol bilen at, şeýle aty münüp gelýärkä, üç sany gelin, men diýen gelin suwa inipdir ýokardan aşak. Şonda, şonda üç gelinem aýtdyr, hersiniň ýanynda ogly bar diýýär. Bäş-alty ýaşly çagalary bar diýýär. Şonda Keýmir kör gelýär weli, gelinler öz arasynda gürrüň edýärler. Keýmir kör gelýär weli, şu ýigit şunçagaç ogullanmaz, soň nähilek ýigit bolup ýetişjegini bilýärmişin Keýmir kör. Şundan soralyň diýip, ýaňky üç sany gelin Keýmir köri çagyrýarlar. Şonda Keýmir aga aýdýarlar, Keýmir aga seň ogullaň nähilek bolup ýetişjegini ýaşlygyndan bilýärmişiň. Bu sebäpdenem biziň oglumyz bar we şuňa bir seretdänim, şulara seretde, nähilek ýigit bolup ýetişjegini aýt diýýärler. Şonda Teýmir aga aý bolýar, atdan düşýär-de, Hany sen ogul, üç gelniň ogul-la, üç gelin. Hany sen ogul bärik gel. Birinjisine gelýär, gulagynyň düýbüne şapbat bile çalýar bolýar, bu ogul ýylgyryp dur diýýär-de. Aý bolýar, sen çekil. Ikinjisinem çagyrýar, bärik gel. Ikinjisi gelýär. Ikinjisi gelýär, muňam gulagynyň düýbüni çalýar welin, bir aglap dur diýýär zörledip. Üçünjisi indi hany onam çagyr, üçünjisini çagyrýar. Üçünjisi muňam gulagynyň düýbüni çalýar welin, häki ýerden esen daş, daşy alýar-da, sen kim bolsaňam, keýmir bolsaňam, kim bolsaňam, men näme üçin ýöne ýerden meň gulagymyň düýbüne şapbat çaldyň diýip daşy alak etme, şuňa topulýar-da, keýmire. Onda Keýmir aga aýdýar, Gelinler, dogursaňyzam şu zeýillek ogul dogruň. Ýöne ýerden şapbat çalnanda jogap berjek ogul dogruň diýýär. Ana, biziň garry enemiz şo zeýillek ogul dogrupdyr. Myratberdi edil ýöne ýerden şapbat çalasyň jogap berjek oglanlaň biri. Hä, şol üçünjisi ýöne ýere bir ýylgyryp ýa aglap durjak oglan däl. Türkmen halkyna guwanaýyn. Soňam şu zeýlek ogul berenine guwanaýyn. Brother şu Allajan köp uzak ömür bersin. Bizäre şu ýaşlykdan başlap sen seň saglygyňa. Çagalarymyzam ähli şol tanyş nemelerem ýöne bir zat bir arzuwym bar. Olam muna şu meň ýanymda bir ýaş oglan bar. Şuň bir aýdym aýdyp şu Myratberdiň saglygyna Allajan ömür uzak ömür bersin. Şuň saglygyna bir aýdym aýdyp bersin. Ýöne ýene bir zat, bir haýyşym bar. Şu oturanlar myhmanlar bar. Şularyň hiç biriniňem öýünden, Razediniň öýünden hiç biriniň öýünden arkasy torbasyny alyp urşa gidýän bolmasyn. Ne ýeňňesi bilen, ne bajysy bilen, ne uýasy bilen näme hoşlaşyp giden bolmasyn. Ýöne şoň, şuň alyp aýdymyň soňy ne toý, toýuň soňy aýdym ulaşsyn. Soň senem häzir Begjana neme diýjek bolýan bir haýyş etdän. Maestro, ýa proşu was. Pažalsta, pogovorite s nim i i spojte odnu pesnю, pust on spoýet odnu pesnю. Ýa ne znaýu, kak tam. A, nu oglanlar türkmen oglanlar. Bir gowja, gowja bir aýdym aýdyp bersin neme. Myrat Berdiş seň şanyňa, saglygyň gowy bolmagyna, Allajan bir zat şu maşgalaň bar-da, umumy maşgalaň. Şol. Şuňalyk özüň ýaly ilharan ýigit bolsunlar, gyz bolsunlar, ulansynlar, gelin bolsunlar, ol öz arzuwyňy bilen bolsun. Nähili ýüregiňde şu bir kalbyňda bir zat gowy zat duýýan bolsaň, şonam türkmen halkynyň bähbidi bilen oýanýan duýgy bolsun. Spasiba.